Aslan, täze bayramçylygy diýende näme gözaňa gelýär? Maýa gözer. Esas täze bayramçylygy, şatlygyň bayramçylygy. Her kim täze ýyly bir ýerine sowat berýär. Görsüň ýa alçamyzdan bezedik. Arçamyzdan mysal getirip bolýar. Bu ýoksa da aslan biziň wagtymyzda ma gidip dur, gepleşge taýýarmy? Men taýyn maýa gözer, sen taýynmy? Menim taýýar, bir ýylyň parlak ýylydy gelýmeli. Ana da ýylyň parlak ýylydy gelýär. Ýüren onu garşalady. Ýör. Assalamu alaykum mehriban ýyleşler, eziz watandaşlar. Salam hormatly ýyleşler, gaderli ýaşlar, mehriban tomaşaçylar. Bugun gepleşigimiz adaty gepleşikden tapawutly bolar çünki bu täze ýyl gepleşigi ýaýlymda siziň üçin. Gepleşigimiziň başynda siziň ähliňizi täze ýyl bayramçylygy münasibetli tüýsürekden mährumlyk doýar. Goý täze ýyl siziň astyhala döwletli ojaňyzda agdy birligiň, şatlyk gülküň höküm sürmegini tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ajaýyp zamanany, baky bagtyarlygy peşkeş beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag başlarydyk tutýan elýurt bähwetli işler elmydama rowaj alsyn. Ene mehriban ýyleşler, eziz watandaşlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen täze ýyl bayramçylygy münasibetli taýýarlan gepleşigimizde siziň ähliňizi tomaşa etmäge çagyrýar. Gowhar täze ýylyň gutly bolsun. Şeýle de ýylyň parlak ýylydy diýen adyň we hormatly nyşanyň gutly bolsun. Gowhar biz bilýäs, ine bu bäsleşige siz bir näçe ýyl bäri gatnaşyp gelýäňiz şeýle de ýylyň ýylyna özüňiziň usatlygyňyz bilen açyk şeýdiýäňiz. Şol ýylyň parlak ýylydy bäsleşigine alyp barjylaryň bäsleşigiň ýegijetini yglan edende ýylyň parlak ýylydy Gowhar Hajymyradowa diýende nähili duýguny başdan geçirdiňiz. Ilki bilen biz bilen paýlaşdyňyz. Elbette men özümi watanymyň bagtlygyny hasaplaýan. Sebäbi ýylyň ýylyna geçirilýän ýylyň parlak ýylydy adly telewätleşigini ýeňji bolmak bagty maňa meýet beretdi. Men bu pursada elbette juda kän ýyllar garaşdym. Sebäbi şeýdip ýylyň parlak ýylydy Gowhar Hajymyradowa diýen sözi eşitmek üçin bir näçe ýyllaryň dowamynda şol bähleşikde gatnaşyp çykyş edip öz aýdymlarym bilen halk köpçüliginiň öňüne çykdym-da. Bu duýgular elbetde gaýtalanmajak duýgular. Sebäbi hemme halkyň gözünde, hemme bir tomaşaçylaryň gözünde saýlanyp ýylyň parlak ýylydy adyna eýe bolmak juda üýtgeşik duýgy, juda gaýtalanmajak duýgy. Şeýle de men özümi şo pursat diýsem bagtly hasap etdim. Sebäbi hormatly arkadaly gahrman serdarymyz bize ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, gurmaga ähli mümkinçilikler döredip berýär-de. Ine şol pursatda men özümiň ujaýpyja çeken zähmetimiň şular ýaly uly netijeleri görkezip, şular ýaly bir men zähmetime şeýle uly baha bermekleri men diýsem bagtletdi. Bu şol bäsleşikde ajaýyp aýdym ýerine ýetirdiňiz. Şol aýdymyň sözleriniň kiminkidigini we sözüň ahyrynda da şol ajaýyp aýdymdan bir açyk bir hinlenip berseň. Aslında men bäsleşikde ýerine ýetiren aýdymmy özüm döretdim. Men öz ýüregimden çykan aýdym halkyňam ýüregine barar diýen umyt bilen ene şol aýdym saýladym. Elbette olam halk köpçüliginiň söýgüsini gazandy. Şol aýdymy döredimde elbette maňa maksat wagt bu aýdymyň sadyny işlemäge kömek etdi. Şeýlelikde de şol aýdym döredi. Häziram size şol aýdymdan hinlenip bereýin. Başladyk. Alli alli canım alli gözleriň otu salli
Soğuğa desen bana dünyanı yarım mine vakti gelli. Alli alli canım alli gözlerin otu salli. Soğuğa desen bana dünyanı yarım mine vakti gelli. Canım mine vakti gelli. Ine şulaydım bilenem çıkış ettim. Şeylelikte bulaydım bana üstünlük getirip yılın parlak yılı da adına eye boldum. Çok sağ olun. Gowhar ene biz täzeýiniň bosagysynda dors. Täzeýil diýileni elbetde birek bir sowgatlaryň berilýän bayramçylygy, maşgala bayramçylygy ýakynlaryňyzy begenlerleýän bayramçylyk. Siziň emine ýakynlaryňyz esasan siziň muşdoklaryňyz bolup durýar. Yani şol muşdoklaryňyza täzeýil bayramçylyk münasibetli nähili dördüçilik sowgatlary taýýarladyňyz. Elbette täzeýil bayramçylygyna her bir medeniýet diýişkäri, sunugy diýişkäri özüniň täze eserleri, täze aýdymlary, täze saadlary, tasçylar özleriniň taslary bilen sowgatly barýar. Elbette menem öz gedegimde öz muşdoklarmy, täze aýdymlarym bilen begenlerin, täze aýdymlarym bilen watanymyzy wasp edýän, ýurdumyzyň ösüşlerini wasp edýän Gahrman arkadamdy. Arkadaly gahrman serdarmyzy wasp edýän täze aýdymlarym bilen halkymyzy, gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarmyzy begenlerin. Gowhar täzeýil iýetini adatça nähili geçirýär? Elbette men täzeýil bayramçylyk, maşgala bayramçylyk bolan sebäpli öz maşgalam bilen, ýakynlarym bilen, dost ýarlarym bilen birlikde geçirmäge çalışýan şeýlede elbette biziň ýurdumyz toýlara, bayramlara bay bolan için täze ýylan bir üýşüp ýurdumyz bolup Agdybirlikde garşy alýanymyz üçin ýurdumyzyň baş arçasynda geçirilýän bayramçylyk konsertlerine de garşy alýar. Gowhar ene siziň aýdym saz äleminde sunugat ýolunda sizi ýakyndan gollaýan, size sunugat ýolunyň inçe sirlerini öwredýän halipaňyz hakynda da belläp geçdim. Elbette ilkinji nowatda men çağalyk döwrümden aýdmaýyp başladym. Eger bilýän bolsaňyz, şol çağalyk döwrümde maňa Akgül Togtamradowa halipalyk etdi we ondan soňam türkmen halk aýdymlaryny aýtmakda bolsa, Türkmenistanyň at gazanan artisti Rüssem Bayramow maňa halipalyk etdi. Elbette men halipalarymyň maňa aýdymlary, inçe sirlerini öwretmek bilen şu günlere ýetdim. Ýöne elbette men her bir çeken zähmedimiň aňarsynda mehriban käzämiň çeken azaplary, men üçin eden ihlaslary, men üçin eden dilekleri ýatyr. Her bir ýeten üstünligimi öz käzämiň gollamagyny şeýlede gahrman arkadamyzyň bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup durmagyny, bizi ýaşlary gollamagyna ýetdim. Gowhar ene dogry belläp geçýäňiz gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyz ýurdumyzda köpe uşgunly sunugadyň istendik görnüşinden meşgulanmak üçin dördüjil ukyňy açyp görkenmek üçin ähli mümkinçilikler gördük berýär. Ene şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp siz hem döwlet sahnalaryna, ýurdumyzda geçilen bir näçe bayramçylyklarda şeýlede dostlugyny konsertlerinde hem gatnaşyp ýygydarly çykyş edýär. Şol sahna sunuga diýişgärni esasanam aýdymçylygyny nähili terbiýeleýär, şo hakynda belläýäňiz. Aslında sahna sunugy diýişgärlerini, aýdymçylary terbiýeleýän iň uly mektep diýip bilerin. Sebäbi sahnada çykyş etmek gaty uly jogapkärçilik men üçin. Şu halk köpçüligine çykyp bilmek, şol ýerde durup bilmek, aýdymyny säginmän ýerine ýetirip bilmek uly jogapkärçilik. Elbette maňa hemişe diýerler-de şu nähili özüň nähili duýýan aljyraýanmy diýerler. Elbette aljyraýan iň uly halipalardan sorasaňam tahna çykanlaryny hökman aljyraýarlar diýär-de. Türkmenistanyň halk artisti Atagel Garýag diýipdenam soraýamyşlar we halipa şular ýaly tahna çykanňyzda aljyraýanmy diýip häzir güneçen aljyraýan diýmişde. Şoň üçinem sahnada elbette aljyramayan adam ýok. Ýöne şol medeniýet we sunuga diýişgärleri şol özüniň aljyranlygyny, özleriniň aýdymlarynyň, özüniň bir güler ýüzüniň astynda gizläp bilýärler we halk köpçüligini aljyramayan ýaly çykyp bilýärler. Hemem men üçin ýurdumyzyň iň uly sahnalaryna halipalar bilen birlikde durup aýdymy ýerine ýetirmek juda buýsonurja zat. Men başymy göýe diýerýär. Gowhar anha 2025-nji ýyl siziň durmuşyňyzda iň bir ýatdan çykmajak ýyllaryň biri bolup, ýylyň parlak ýylly diýen adamy nasip boldugyny şeýle hem hormat prezident bilen şafer paýyny nasip bolduňyz. Şolar dogusynda bir söhbetleşigimiz dowam etdik. Elbette men özüme bagtdan fer paýlanan gyýp diýip hasaplaýan. Sebäbi heme ýylyň parlak ýyly ady diýmek
ol men üçin uly zat tebe. Men öň şu ýyldızlary göremde arzuw edýärdim-de. Ýöne arzuwlara ýetip bolýan eken sebäbi biziň ýurdumyz ähli arzuw isleýlerin hasyl bolýan ülkesi. Men şatlygym, men buýsancym hasam goşalany sebäbi ýylyň parlak ýylyda adyna eýe bolmak bilen birlikde hormatly prezidentimiziň şaher paýyna münasip bolup, ýagny baky taraplamyzyň 30 ýyllyk ýubiley nişany bilen syýlaglanmagam men başymy göge ýetirdi. Arkadağım kahramanım, doğamım, öpüşlüdür yıllarım, bağıta doyan günlerim. Oy täze yıl gereye, bağıttan payın geçilsin, bağıta baryan bu yollar, yeniş bilen geçesin. Hoş geldin, her yılları yolum, soyul benim bahtiyarın uğruna. Hoş geldin, her yılları yolum, soyul benim bahtiyarın uğruna. Tebe yıl geldin, tebe yıl, karıştı vatanıma dolpin tebe yıl. Tebe yıl geldin, tebe yıl, bir taraf vatanıma dolpin tebe yıl. Hoş geldin, tebe yılları yolum, soyul benim bahtiyarın uğruna. Hoş geldin, tebe yılları yolum, soyul benim bahtiyarın uğruna. Gowhar ene bir şeňe diýäli, ýurdumyzda ýene bir bayramçylyk täze ýyl bayramçylyk ulaşaw bilen belenýär. Ne daşdawrymyz arçalar bilen bedelen elbette täze ýyl her kimiň iň söýüp garşylaýan bayramçylygynyň biri. Çünki täze ýyl birege sowgat berilýär. Her bir insanym sowgada garaşýar. Şol täze ýyl bayramçylygyna siziň iň halaýan almak isleýän sowgadyňyz näme? Aslında täze ýyl täzelenişiň bayramçylygy. Täze ýylla hemme kişi bir-birine şatlyk, gülki, mähri paýlaýar. Elbetde men sowgat almak halaýan ýa-da sowgat bermegem halaýan. Şoň üçinem ýürekden berilen sowgat men üçin iň gymmat sowgat. Gowharyň ha 2025-nji ýyl dörejilik äleminde siziň durmuşyňyzda ul üstünlük getirdi. Ine 2026-njy ýyla dörejilik äleminde bir öňüňizde goýan maksatlaryňyz hakynda belläp geçdiň. Elbette 2026-njy ýyly men ýylyň parlak ýylydy diýen ada eýe bolup girmegim eýýäm uly başlangyç. Ýylyň parlak ýylyda adyna eýe bolmak maňa bildirilen uly wezipe, uly borç, uly ynam, şu ynamy ödäp menem nesip bolsa, täze aýdymlar bilen, täze şekilli aýdymlar bilen, täze gepleşikler bilen, täze dörejilik üstünlüklerim bilen, täze eserlerim bilen ýurdumyzyň iň bir owadan sahnalaryna aýdym aýdyp, çykyş edip, täze üstünlükler bilen gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarmyzy bütün türkmen halkymyzy begendirmek men esasy maksadym. Gowhar köp sag bol, täze ýyl maksadyny etmeň tüýselsen arzuw edýär. Tüygülüm dinlesini yanlınında boğadım, gözlerine bakıp diyen men bilmelin. Erkimi anlayın fin zadılı gözlerim, pervanı dolayın men geltini tanım. Yılgırsına men kurban, her tügün derde derman, yürükten söyleyim duyediydim kalmasın arman. Yılgırsına men kurban, her tügün derde derman, yürükten söyleyim duyediydim kalmasın arman. Yarıma aydın men arıma, yürüdüm Allah yetti geldin menin yanıma. Yarıma aydın men arıma, yürüdüm Allah yetti geldin menin yanıma. Siz Gowhar ýurdumyzda halifalardan tälim alyp olaryň ýol bilen sunuwadyň inçe sırlaryny öwrenip ýylyň parlak ýylydy diýen hormatly adam nasip bolduňyz. Indi şu ýaýlym arkaly bize tomuş edýän ýaňy sunowat ýoluna gadam basýan ýaşyjyk körpejilerimize berjek maslahatyň näme?
Men yaşlara, yaş netellere, özüm ýaly deň dowuşlarıma berjek esasy maslahatym ýa-da many işlemeli, arzu etmeli esasanam. Sebäbi arzu etseň ýurdumyz ýanky belleşim ýaly arzularyň hasyl bolýan ülkesi. Edil menem şolar ýaly öňlerdiňe arzu etýädim şeýdem gahrman arkadağymyň, arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda meňem arzularym bugünkü gün musal bolly. Elbetde arzu etmekden hiç wagt güzönürmeller. Elbette doğru aýdýaň, ýaşlaryň arkasyna dağ ýaldyran döwletimiz we gahrman arkadağymyz, arkadaly gahrman serdarymyz we bize diňe arzu edip şol arzularymyza ýetmegimiz üçin diňe halal zähmet çekäýmek galýar. Doğru aýdýaňyz. Köp sag bol Gowhar, biziň gepleşigimizden gatnaşanyňyz üçin 2026-njy ýylyň dörjülük äleminde de has bir üstünlük getirjek ýyllaň biri bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Elbette menem şu pursatda bütün Türkmen halkymyzy, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy täze ýyl bayramçylygy münasibetli tüýsüremden gutlaýan. Goý täze ýyl Türkmen halkymyz üçin rızgally, döwletli, bereketli, düşümli bagyt getirýän ýyllaň biri bolsun. Şeýle-de bize döredip berýän mümkinçilikler üçin bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup durýan milli liderimiz, gahrman arkadağymyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeleriniň hemişe belent bolmagyny tüýsüremden arzu edýän, owadan ýurdumyzda diňe toý bolsun. Toy bayramlarda bizem özümiziň iň bir owadan aýdymlarymyz, iň bir owadan saatlarymyz bilen çykyş edip halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy begendirip duralım. Aydym talar ýanglansyn bugün bize toy toy. Başlarymyz dinlensin ödilimde toy toy. Ene ata bolsun balalarynyň bagtyna, owadan juwan ýaşlar ýetsin bagyt tagtyna. Çalsadyny tadyny oýnasyn ul göneller, toýly başadan gelip ýanglanyp durgan eller. Çalyň çalyň dowallary şadlanalyň toy toy. Wat bedep gelen gaýlary bagyşy joşun toy toy. Mehriban ýylaşlar, edi tomaşaçylar, täze umytlara, täze arzulara beslenen täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý täze ýyl her bir öýe şatlyk, bagyt, awadançylyk getirsin. Ene şeýle arzularla ýaşyk tele ýaýlymyna size hödürlenen bayramçylyk agşymyna gepleşigimizi geçirip tutarýar. Gepleşigimiň ahyrynda bize şunuň ýaly döwletli döwrany, Türkmenistan döwletiniň ösüşini has dünýä ýaýmagy döredip berýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza, hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Şeýle-de şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy we ähli Türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüremden gutlaýar. Goý täze ýyl her birimiziň hojamyza rızgaly bereket döwlet getirsin eli diýarymyz gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda diňe ösüşlerden ösüşlere tarap badarsyn. Ýaşyk çele ýylymynda gepleşigimiziň indiki sanlaryna diýdarlaşýançak. Hoş wagtyňyz.